Eger biz oglan-uşagymyzyň terbiýesinde şu gadar muwappak bolsak, ki meniň oglan-uşagym, seniň oglan-uşagyň mustahapbat etmeklige höwesjeň bolup, pygamber syn edipdir, mustahap bike terk etmesinde günäsi ýok, ki bagyşla, mustahap bike terk etende günäsi ýok. Şu mustahapbady etmeklige höwesjeň bolup duran şägirtleri terbiýet bersek, mollalary terbiýet bersek, Mekdebiler tek terbiýet bersek, oglanlar terbiýet bersek, gyzlar terbiýet bersek, onda meni sen bileýli, ki biz terbiýetimizde muvaffak bolupdyr musulmanlar. Şoňa näme diýip, eger biziň mollalarymyz, biziň oglanlarymyz, biziň mekdebidäkilerimiz, biziň dost-ýarlarymyz, biziň jemaatymyza goşulýanlar, eger şeýle bir ynsanlar bolsa, ki mustahapbatda-da gaýym dursa, o sünnet bilen näme mamla eder? Wagty bir adam sünnet bilen mamlasy dogry bolsa, ol Hudaý Taalanyň mähbuby bolýar. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullahu we ýagfir lekum zunubakum wallahu gafurur rahim. Kul aýt eý pygamber ummatyňa in kuntum tuhibbunallah eger siz Allahny gowurýan bolsaňyz Allaha muhabbet secde etmeklik alamaty muhabbet. Ruku etmeklik alamaty muhabbet. Allaha muhabbetiň alamaty. Allahu Ekber diýende mesjide garşyn gaýtmaklyk dünýäň işini goýup, Allaha muhabbet. As-salatu haýrun minen-nowm diýip ertir bilen gygyranda, süýji ukudan äpberip mesjide garşyn gaýtmaklyk Allaha muhabbet. Başdaky musulman doganyň gamyna şerik bolup, şoňa bara hem kömekdeş bolmaklyk şol Allaha muhabbet, Allanyň söýýän zatlary. Toý bolanda ýas, toý bolanda, hoşluk bolanda musulman doganyň hoşluklaryna goşulmaklyk Allaha muhabbetçi. Ýöne şo muhabbeti Allah tebarek we taala maňa görä ediň diýmäpdir. Näme diýip? Şon Allaň aýdany hiç kimiň dawasy ýok. Men pygamberime görä ediň diýipdir. Men pygamberime görä ediň diýipdir. Maňa görä ediň diýmepdir Hudaý Taala. Kul in kuntum tuhibbunallah. Aýt eý Resulullah ummatyňa, eger siz Allahny gowurýan bolsaňyz, muhabbetiňiz bagy bolsa, näme ediň? Fettebi'uni. Aýt ummatyňa, meni Muhammed Mustafa aleyhisselamyň yzyna düşsünler. Osam yuhibbukumullah. Allah sizi gowurjak. Tamamy dawalar ýeke türkmen sarada ba. Şu gyýyk-çyýyklary bar, yhtylafatlary bar. Nämeden çynmyka diýýäň? Sünnete görä bolmaklykda dawa bar. Namazdan soňra Kuran okymaly däl. Näme üçin? Sünnetde ýok. Azandan soňra eliňi galdyryp doga etmeli däl. Näme üçin? Sünnetde ýok. Doga etmeli, özüň etmeli. Namazdan soňra Kuran okymaly, özüň okymaly. Biri okyp galany ämin diýmeli diýen gürrüň ýok. Näme diýip? Çünki sünnetde ýok. Azandan öňçe auzubillah diýmeli däl. Näme diýip diýmeli däl? Çünki sünnetde ýok. Tekbirden öňçe bismillah diýmeli däl. Näme diýip? Çünki tekbirden, çünki sünnetde ýok. Aýat tutanda ýüzi, kyrky, ýyly diýip şubaryp adamlary üýşürmeli däl. Şon näme diýip? Çünki sünnetde ýok. Pygamber aýat tutupdyr, emma tertip şu diýýär. Şoňa meňzeş musulman dogan. Gara çarşenbe diýip Palan ýerde namaz bejeripdirler. Şu namaz ýok, namaz gowzada. Emma şu ýok, şu tertip ýok. Erejebaý diýip, Leýletür Regaýyp diýip namaz bejeripdirler. Erejebaý gawaý. Arada tut mustahap zat, muňa gürrüň ýok. Emma oňa bir däne bar, Leýletür Regaýyp dakyp, Erejebaýyň owalky hepdesimi, ahyrky dördünji hepdesimi oňa mahsus bejerip, şu namaz dogry däl, şo nädip sünnetde ýok, pygamberiň eden işi däl. Erejebaýyň ýigrimisine Pygamber Meraja gidipdir. Meraja giden hak. Emma ştada nahak. Ştada giden zady ýok. Ýigrimisine palança arada tutsaň, palança sogap bar. Şu zatlar ýok musulman dogan. Sünnete görä bolmaklyk. Allah Teala hatda gyrmyzy edip goýupdyr. Sünnete görä bolmaly diýip. Hemme gürrüňde musulman dogan sünnet. Sünnete görä bolmaklykda Allah Tealanyň ryzaýaty bar. Sünnete görä boljaklaryň indi kep bar, gürrüň bar. Her kim öz hahysatyna görä Şu gün kumbalahym etjek bolýar. Oňşa taýdan biz eger şi mantagaň muşkilatynyň arasynda eger wagam biz haky gözlejek bolsak, haýsy hak, kimiňki dogry? Biz aýtýas, şerigatyňky dogry. Ok hemmesi bir Kuran, bir pygamber, bir gybla. Onda näde ara yhlas tutdur, hä? Haka ýetjek bolsaň iki iş etmeli, yhlas şundan üçin şükri. Awal ahyra doga etmeli. Ýa Allah men ol haky ki Seň ýanynda hak bolsun, maňa şony, meni şoňa hidaýat et, ikilenjiden-de Hanefi mezhebi gözle. Şu tamam şu muşkilatlar iki arada bar. Eger mezhebe gelinse, mezhep näme diýipdir? Şonda belli bolýar. Ol okan tagsyýeti bilmeýärmi kany? Bilmän durunak, heýwreni gabul ýa. Ol okanly bilýärler ony. Ýöne aýtsaň bar ahym, welwele turuzýarlar. Atdan düşürýärler, abraýdan düşürýärler, mark urýarlar. Häk şo berse sen gürrüň bar-a, seni şäherden çykarjak diýerler. Obadan çykarjak diýerler. Kowmaşylar diýerler. Ýene bir zat diýerler. Şo kepden gorkup aýdylan ak zatlar. Bilmeýänlere bilenak, bilýänle-de aýdanak. Köplenç şeýle, ýüzden 98 şeýle. Belli-belli adamlar aýtýar. Adam hak näce ýüze çykmaz adam türkmen sarat. Ne yaparım derýa gaçyp gitmeli. Ne yaparım jawanlar fesada çekilmeli. Ne yaparım hijaby kontrol etjek sen. Ne yaparım diýana saklajak sen. Wagtyky Allanyň mähbuby bolmasaň, Allanyň mähbuby boljak bolsaň, sünnete mutabyk bolmaly. Tamadamyky Alladan towfyk bolmasa, şu jamaaty Hudaý tarapyndan täýit bolmasa, hiç wagtda o jamaatdan din öwe gitmeýär. Şaýat adamlar käbäk üstün ýöne. Din öwe gitmeýär. Falança adam falan tagsyryň yzynda. Adamlardan peýda ýok. Wagty sen ahunçylygyňda, gözümiz bilen görýäs-de, wagty sen ahunçylygyňda namaz okyman çykyp gaýdýarlar. Sen şu yzyňa düşüp ýören adamlardan näme peýda bar? Ahunçylygyňa barypdyrlar özleri. Sadakaňy diýipdirler. Namaza, namaza duranok. Bu çykyp gaýtdy. O jemaatdan näme peýda bar? O jemaat bilen haçan diýanet öçmeli. Oň şu taýdan inşallah taala haka ýetmeden üçin doga edeli. Ya Allah maňa hakykaty kökez. O ikilenjiden ya Allah Hanefi mezhebiň içinden tahkyk etmekde towfik bersin bize. Soradan duruň. Mezhep şuň hakynda näme diýipdir? Mezhebe barsaň, inşallah bizi allap bilmerler. Allaýarlar bar. Aglap dur, allap dur. Men gözüm bilen gördüm. Aglap dur, aglap gürrüň berýär. Allap dur ýöne. Millet pahyr näme bilýär? Pahyr falan da aglap gürrüň berýär. Aglap gürrüň peýdany, gürrüň beren näme peýdasy? Ana aglap dur ahym. Hawa, iş geplese näme? Falan tagsyr-da ahyratyny ýakmaz diýýär. Musulman dogan sen bilen ah ýakyp dur şo. Bilip dur şo. Awul aýdyp duran zatlar ahym özleri. Awul edip beren zatlar.